Eýranyň Demirazygyndaky Gülistan vilayetinde ýyla arasynda türkmen tähri atlandyrılan sebitde etnik türkmenler bilen etnik zabullaryň arasynda çakmyşyklaryň bolandygy, şeýle-de ýagdaýlara kanun goraýjy güýçleriň goşulandygy barada maglumatlar peýda boldy. Bu barada Türkmen News neşri we Türkiýanyň Kafkasam saýty habar berýär. Azatlyk öz çeşmelerini bu ýagdaýlary häzirlikçe dogry tasdikladyp bilmedi. Maglumata görä apreliň aýagynda Ýolmaz Salyan obasynda ýaşaýan türkmenler bilen Wagtadabat we Ittihat obalaryndaky zabullaryň arasynda konflikt ýüze çykypdyr. Muňa sebiti suw bilen üpçün edýän bendiň üstündäki uzak wagtdan bäri dowam edip gelýän dawanyň arasynda 30 aprelde Wagtadabat obasyndan geçip baran bir etnik türkmen oglanyň ýenjilmegi sebäp bolupdyr. Munun izi bilen oglunyň eni atasy ogluny hüjüm edilmeginiň sebäbini anyklamak üçin Wagtadabada baranlarynda olaryň zamun alnandygy aýdylýar. Mundan soň Ýolmaz Salyandan 30 töwereg adam owadaşlaryny azad etmek üçin Wagtadabada ýola düşýär. Emma olara seçmedandan, ýagny giňli av tüpüňinden ok atylandygy, wakada bir türkmeniň ölendigi we 25 töwereginiň ýaralanandygy bellenilýär. Türkmen News bu ýagdaýlar bilen bagly düşürilendige aýdylýan suratlary we video ýazgyny paýlaşdy. Videoda garankynyň arasynda öz aralarynda türkmençe gurulýan motosikli onlarça adamy, suratlarda bolsa jynaza namazyndan käbir pursatlary tinnata bolýar. Garaşsyz neşriň maglumatynda konfliktde kanun goraýjy güýçleriň goşulandygy, Ýolmaz Salyanyň gözegçiligiň güýçlendirilip, bu owa beýlik sebitlerden gelýän türkmenleriň hem göýberilmeýändigi bellenilýär. Howpsuzlyk aladalar sebäpli Wagtadabat obasyndaky ýaşaýjylaryň bir böleginiň evakuasiýa edilendigi hem nykdylýar. Ýokarda hem bellep geçişimiz ýaly azatlyk häzirlikçe öz çeşmelerini dawanyň ýüze çykmagynyň sebäplerini, şeýle-de munyň bilen bagly beýlik jikmejikleri tasdikladyp bilmedi. Türkmen News Eýran mitbugatynyň wakany ýaşyrmak üçin bu barada habar bermeýändigini aýdýar. Galy berside Eýranyň dünýäniň iň bir ýapyk ýurtlarynyň arasynda orun alýandygy sebäpli bu hadise barada ýurdun resmi wekillerinden maglumat almak mümkin däl. Gepin gerdisine bellesek Eýranyň Demirazygynda esasan etnik türkmenleriň köplük bolup ýaşaýan sebitlerinde bu ýerli ýaşaýjylar bilen ýüze çykan ilkinji konflikt däl. Geçen ýylyň martynda Gümmet Kovuz şäherinde kanun goraýjy güýçler ýerli ýaşaýjylaryň protest hereketlerini basyp ýatyrypdylar. Şäheriň ýaşaýjylarynyň närazilik protestiniň 55 ýaşly bir adamyň ähtimal etnik türkmenlerden bolan 2 ýaş gyzy garşy jynsy gatnaşyk etmegi bilen baglanyşykly ýüze çykandygy aýdylypdy. Eýranda ýaşaýan etnik türkmenlere ýyl arasynda türkmen tähra türkmenleri hem diýilýär. Hökümet türkmen tähra adyny resmi derejede ikrar etmeýär. Eýranda ýaşaýan türkmenleriň ýyla sany barasynda takyk maglumatlaryň ýokdugyna garamazdan käbir çeşmelerde olaryň ýyla sanynyň 1 million töweregindegi ýaly çaklamalar öňe sürilýär. Olaryň Eýranda ýaşaýan administrativ sebitini Gülistan vilayeti diýilýär. Gülistan vilayetiniň merkezi hem Gümmet Kovuz şäheridir. Azatlyk bilen söhbetdeş bolan Eýranyň türkmenleri Eýran Islam Respublikasynda öz ene dilini, medeniýetini saklap galmakda kynçylyk çekýändiklerini gurrun berýärler. Eýran adam hukuklaryny berk tepelemekde tankitlanýar.